Hemen salam dostlar, online gepleşigimize hoş geldiniz. Bugün köpten bäri garaşan, köpten bäri sorayan mehmanlarymyzyň biri elbette Şamrat Oraz. Gelişip dur gırmını koyuna uzayınca boyuma. Onu görenlerin bari ah yana yana. Gitsinler yarı yarına, canı canına, her kim öz yoluna. Baksınlar sağı soluna, çıkman yoluma, değmen gönlüme. Senin enin söyleyenlüğümü bilyen özüm. Senin için gelyenlüğümü bilyen özüm. Değildim son özüme, delim deli. Menin bu bolşumdan bolmoy armany. Assalamu alaikum Şamrat gowum, jan sağlyk işler uğrunamy? Salam, gow Hudaýa şükür hemmelat normalna. Hemmelat ýoluna gow gidip dur. Gow näde Şükür ýaşy. Hoş geldin gepleşigimize. Sözümizi ýykman. Hoş gördük. İlki bilen Mejitym adyndan minnetdarlygymy bildirýän. Sözümizi ýykman, gepleşigimize mehman bolun. Köp sag bol. Sag bolun. Taýyn bolsaň başlaýas. Başlaryň gepleşýär. Şamrat, ilki bilen özüň barada gysgaçyk awtobiografiýaňy aýdyp berseň. Özüm arada aýtsam, men 1990-njy ýyl dekabr aýynyň 29-nda dowrulum Mar vilayet wekilleri etrafda bir maşgalan 4 çagasy 2 oğlan 2 gyz, iň kiçik çagasy. Öýlenen bir gyz ýaşym bar. Tüýleme. Maşgalan barada gysgaçyk aýdyp berdiň. Inni başladyk glavny soralamyza. Başlaly. Ýöne soragyň hemmesi aýdym sagdy bolsa men üçin has gow bolardy. Maşgalaňa girmeýäs, no başga soralar bolup biler. Gireli, islam soragyna sora. Şunam aýdaýyn, jogap beresim bilmeýän soraglary bermänem bilýär, dogrymy jogap? Elbette. Düşündüm böyle. Men taýyn. Şamrat, öňkü soraw jogaplaryň birinde halypam Kakam ve Bilbil diýdiň. Kakam sunga da adamy, dogrymy? Sunga da adamy. Kakam ýaşlygyndan aýdym tar çalan, bilýärsiňiz tary. Soň dutar çalýa, dutarda halk aýdymlanlar. Ýöne aýdym saby urundan uru o dällem, hobisi bolup, hobbi hökmünde aýdym saby uru bar. Dogry. İşleýän ýeri başga iş, ýöne aýdym saby hobbisi da. Bilbil bir videosunda şeýle diýär. Men belli bir derejä ýetýänçem kakam maňa güni ýetmedi. Belli bir derejä ýetemden soň kakam maňa güni ýetdi. Şolar ýaly bir sözler bar. Sen de şeýle boldumy? Ýok, şu manida diýenler bilbil. Men belli bir derejä ýetýänçem dällem, men aýdym sadymy belli bir derejede gowy aýdýançam diýen manida diýenler. Men pikirimçe. Bolup biler. Onun tanimallığı, şöhratlığı, avraylığı derecesinde dällem, aýdym saat aýdym aýtmak derejesinde diýip bilenler. Ama men ne de boldy şaýarda. Sen ne de boldy? Sen aýdyma 17 ýaşlarymda başladym diýdiň, dogrymy? 17 ýaşlarymda başladym. 17 ýaşa aýdyma başlamak giçdämi sen pikirinçe? Men üçin aslında aýdyma başlamagyň islen ýaşlarda giç däl. Ýöne men üçin giçdi 17 ýaşda başlamak. Käşke muzikaly mektepler okan bolsam, muzikaly urlarda okan bolsam men üçin has bolardy. Elbette eger saz mekteplerini gutaran bolsaň, sen üçin hasam häzirki karýeraňda, ýagny käriňde kömek eder taýyn. Soro. 17 ýaşynda başladyň diýen, 17 ýaşyňa çeli başga bir gowy gören hünäriň ýa arzu eden hünäriň barmy? Yok, 17 yaşıma çenlem aýdym sardy men gowarýan hünerim. Yani 17 yaşımda da däl. 8-nji, 7-nji klaslarda kakam maňa bağlama sadurallar berdi. Bilýärsiňiz bağlama sadurallar. Şonu çalyp başladym, 17 yaşımda aýdym aýdyp başladym. Düşündüm. Sen ondan öň ilki sağdandalyk bilen başladın ýa-ni. Sağdandalyk bilen başladym,
Şo bağlama indiki gowy soragda gowy girişetdiň. Şo bağlama diýende türkleriň fawural, ýani türk halkymyzyň, ýani biziň ganymyza ýakyn bir fawurallaryň biri dutar, saz, ýani tar, irbab, şo biziň ganymyza ýakyn bir fawural. Şo bağlama çalanyň seniň häzirki aýdym aýdýan stiliňe bir ýol görkezdim, ýani bağlama türk damak bilen aýdylýan aýdym stiline. Aýdym aýdýan edil häzirki men aýdym aýdýan stilime bağlama fawuraly ýol görkezdi diýsem ýalňyş bolar. Ýöne aýdym aýtmaklygyma hasken kömek etdi. Häzirçe jemi näçe albom çykardyň? Näçe albomyň bar? Albom hükmünde 2 albom çıkardım. Eylekiler başka çıkaran aydımdan single barfy. Albom däli single çıkýar. Single ýerimizde jemi näçe singleň bar, näçe aýdymyň bar diýjem, fanlaryny bilýärmi? Onu bilemok, fanny bilemok. Ýöne gat kendäl, onu kendälligini bilýän ýöne fanny bilemok. Masal üçin diýeli 50-ni geçdiňmi? 50 aydymy geçen däl bolup bilerim. Geçen däldir belki. Belki 50 töwerekdir. 50 töwerek diýelim. Ferhat Toro şeýleräkde soňky wagtlar daşar ýurt blogerlary, waynerlary, ýani diýemizde populyar ýüzler, internetdäki populyar ýüzler aýdym çykarýarlar, klip çykarýarlar. Şo temada, şo arada näle pikiriň bar? Blogerlar ýa waynerlar aýdym çykarsa näle feredýän? Bolmaly fiýal feredýän. Sebebi käbir blogerlaryň çykarýan aýdymlaryny özüm dinleýän. Mysal üçin Rain Man'yň çykarýan aýdymlaryny dinleýän. O aýdymlar çykarýar. Doğru. Ýöne Raymond blogger bolmadyndan öňem aýdym bilen gyzyklanyp, aýdym bilen meşgullanýar ekeni. Käbir bloggerlar bar, hiç aýdym bilen meşgullanman, aýdyma başlap, ýüzleri populyarny bolduklary üçin gowy bir derejege geldiler, gowy dinlenýärler, öz fan bazasy bar. Şo barada Men on populyarlygy, blogerlygy däl, maňa aýdymy gylykly esasy. Nähil aýdym aýdýar şo. Sumody. Sumody. Men üçin bloger bolsun, ýa başga işgär bolsun, tapagy ýok. Näme işdi işleýän bolsun, çykarýan aýdymynyň näme diýip, kaçtybasy gylykly da, maňa nähil aýdym çykarýar şo gylykly esasy. 2016-njy ýylda fitness zalda, ýagny sport zalda gruşa urup duran ýerim bar. Ýagny sport gruşa, boks gruşasyny urup duran ýerim bar. Videom bar, Instagramymda gördüm 2016-njy ýylda we arkaňda köp bir giden olanlar sport bilen zanimasiýa edip ýör. Kim näme edip ýör, kim bir zat edip ýör, da zanimasiýa edip ýör. Diýjek bolýanym 2016-njy ýylda rahatlyk bilen arkaýyn sport zalda olanlar köp bolan ýerinde gruşa urup bilýän we häzir bugün 2021-nji ýylda arkaýyn sport zalda olanlaryň köp bolan ýerinde gruşa urup bilersiňmi? Onu bilmedim. Belki orarın sport zalda orarın gruşa orarın. Adam der gruşa orarın. Yo, elbette. Men diýjek bolýan, soromyň has bir nokodyny goýayn. Şo wagt sen hiç il çekinmän, köpçüligiň içinde de arkaýyn sportyň bilen zanimasiýa edip gruşaň urup bilýärdiň we häzirki ýagdaýda sport zalda adam köp bolsa, çekinmän barıp trenirowkaň edip bilýärmi? Hawa edip bilýän, men üçin tapagy ýok. Sen diýjek bolýan, beller şo wagtky derejeň bilen häzirki derejeň tapawutlygyny manida soradyň, dogry? Elbette. Ýok, häzirem şonýaly edip biler. Arkaýyn trenirowka, sport zaly trenirowka edip biler problem. Gowy bir hil dowam edýär. Şamrat aýralyk aýdymyny 1,5 milyona ýakyn dinlendi tölemede. Ve kardeşlerimiz Özbekistan'da kardeşlerimiz aýdymyna cover etdi. Şo näle bir duýgy? Gowy duýgy men üçin Özbekler, Özbekistandaky türkmen dowanlarymyz aýtdy. Özbegiň öz atradan artistan bardy içinde aýdan şolay konsertlarda wagtda men aýdymlama aýdýardy. Ady Bahram barda dowla diýadym şonok menden ruhsat soradylar olar. Ol türkmen dowanlarymyz däl, Özbekistandaky türkmen dowanlarymyz däl, hakyky özbek aýdymçy. Özbekistanyň atradan artisti. Ruhsat soradylar, aýdym diýdim ruhsat. Aýdymlama mendin özüm üçin çykaramak, hemmeler üçin çykarar. Aslında şu var, şu pikirim var men aýdym soň, menden soň men aýdymlama aýdýanlar bar.
O bolyan da tem aydımçıdır da bolyan. Yani diňe men kaýdy Elbette. diýen manida da. Men şolaryň hemmesine ruhsat berýän aýtsynlar arkay. Aladılar Ştaýdan aydymçylara, aydym aýtjaklara ýüzlenýän Şamradyň aydymlarynyň hemmesini aýtyp bilersiňiz. Ho. Şamrad ruhsat berýär. Ho, arkay. Dowam etdik Şamrad. Köp ýazýan aydymlaryň aýrylyk barada, gaýgyly aydymlaryň. Muňa bir sebäp barmy? Maňa şol aydymlar ýakyn gelýär dogrusu. Men kiçiligimden hem has şokunly aydymlary dällem, duýgulu aydymlary kendiňleýärdim. We häzir hem şeýle aydymlary ýazmak maňa ýakyn gelýär. Şoň üçin bolup biler. Hatta şokunly aydymlary ýazmaga çalışýan bolyn, gowulanok, isleýişim ýaly bolanok, isleýän ýerime eltip bilemek şol aydymlary. Şoň üçin islemeýän zadyny men pikirimçe etmeliler ýa. Elbette. Şeýleräk bir soradan soňky bir näçe ýyldan bäri sen ýazýan aydymlaryň, awtorski aydymlar ýazýan. Ýöne şu awtorski ýazýan aydymlaryň arasynda tutmaýanlary bar, ýagny gowy diňlenmeýänleri bar. We tersine aýtsak, göçürilen ýagny ogurlanýan aydymlaryň köpüsi tutýar, gowy diňlenýär. Şu arada näme diýip bilýän? Käte gaharyň gelip awtorski aydym aýtmakda bilýärmi, gaty uly bir zähmet men bilýän olady. Onu ýazmaly işken göçürmek aňsat awtorska seredende we tutmasa gaharyň gelip "Ey men ama göçüräýsemmikem" diýen bir pikir gelýärmi kelläňe? Yok, hiç ilgili yok böyle fikrim var. Hiç bolmadymy ey? Yok, tutman biler bir aydymyň halan manan biler belli bir derejedäki adamlar halap belli bir ýerden soň halan man biler. Men üçin kän uly nemes ýok. Göçürilip hit bolan aydymlardan goý awtorski bolsun diňlenmesin. Gelecekde çağalama men aydymdan dik görpedeýin ýüzümi tonurman. Wallahi saçaýyn. Sen yankı diýişimdi al, sen bakışın, sen iminni toçka goýuşyň, ýagny nokat goýuşyň şeýlerek. Sonra köne wagtlarda sen ogurdan aydymyň barmy? Bar. Bar. Ve şu wagt o wagtlar aydym ýazyp bilemokdum. Ýazmaga çalışýardym, ýöne ýazyp bilemokdum. Soň belli bir ýerden soň hatta milyon kilometrlik yerler ilkinci ädimler bilen başlanalýar diýär. İlkinci ädimlerdäki ýazan aydymdan hiç il diňlenmedi. Ýöne soňky diňlenen ýazan aydymdan ýene öňkülere ora gowy, ýagny men aydym diňlendi diýip öwünmegem dogry däller. Öňküleme ora gowy. Gowlaşýan gitdikçe. Elbette. Şoý hemme taraplaryň ösüşiň bir tarapy gitdikçe gowlaşmak. Öňkü könelöňde ýalňyşlaryň tapyp, düzedip, öz ýalňyşlaryňda öwrenmek. O gowy zat. Öň diýjek bolýanyň aydym ogurlan wagtyň entek bişip ýetişen wagtyň bir aydym çökmünde bir. Ýaşdym, ýanymda gowy maslahatçy dostum ýokdy. Dostum diýenim aydym sar meselesinde maslahat berdi. Aydym tarapdan hawa. Kynrak soralamda gelýär. Häzirki günde aydym orlanışına näli garayan? Dogry zat garamak ol dünýä derejesinde de bir halanylýan, dogry hasaplanylýan bir zat däl. Diýip garayan. Şu bar mesal üçin dünýä starlarynyň hem başga bir aydymçyň alyp, başga bir aydymçyň aydymyny alyp öz dillerine öwürüp aýdanlary bar. Elbette. Bu hemme ýerde bolýan da. Ýöne şonun dogry hasaplanylanok. Men pikirimçe. Ol kaçan dogry hasaplanok? Eger men pikirimçe bar, men aydymym diýip pripodnosit edilse, şoş meniň aydymym diýip hödürlense. Eger de cover edip, mysal üçin remake diýeli ýa cover edilse, ol onda gowy garşylanýar. Bolu, ştaýda ýapaly. Dowam edýär. Ber näme sorum ber arkay. Nesip bolsa inşallah pandemi gutorar, virusdan gutulur ve şondan soň İstanbul'u Türkiýe aýlanmana gelmäne pikirleriň barmy? Bar. Hemme ýurda gitmek pikirim bar. Afrika gitmek pikirim bar, Türkiýe gitmek pikirim bar, Amerika bar.
Nesip bolsa. Ve men şutaydan pursatçykdan peýdalanyň, nesip bolsa Türkiýe gelseň, İstanbul'a geläýsin. Bize hökman, mehman ol, bizim Türkmen tagamlarımız Fiç House'da sen mehman eder, o edip Türkmen tagamlarımız bilen. İnşallah nesip bolsa. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fiç House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen tagamlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fiç House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımızdan var. Doğru mu? Fitçi, sonsa, börek, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zattan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Bir soru cevapta gördüm. Aydımlarımın sözlerini özüm ýazýan diýipsiň, doğru mu? Howa. Aydımlaryň içinde ýürüýtelik bilen birine bagyşlayan aydımlaryň bolýarmy? Birine bağışlanıp ýazan aydymdan bar. Ha, İçinde bar hawa. Onu Şamrat ýanky sorulamyň iýine girýän 2017-nji ýylda çykan ýatlaýan meni aydymyň bar, doğru mu? Bar hawa. Şu aydymyňda gyýdy, inni sen başyň öýmeli diýen sözleriň var. Ve şu aydymy kime bagyşladyň Şamrat? Bu belki şeyle bolmaly. Ah, inni on başı öýmeli. Başyny aýdypdyma? Neme? Käbir sorugyň jogabyny hiç kime beresiň gelenok, içinde galmak isleýän. İçimde kalsın çıkarmayın. İçinde kalsın. İçinde kalsın. Razılaşyak mı? Razılaşyak elbette. Näme diýär türkmenine bir söz var? Varım bar, zorum yok. Oo. Şal. Sağ ol. Aydın aydımlaryň içinde iň halaýanyň haýsy? Neme? 2015-nji ýylda ýazypdym, men ýerime diýip bir aydym bardy. Şol aydymy halaýan, öz aydymlaryň içinden ýatlaýanmy meni diýip bir aydym bar, onu halaýan. Bar ýene aýralyk aydymmy özüm üçin ýazypdym ol aydymy. Onam halaýadym, azjyk ýadadym indi şol aydymdan. Şeýle diýsem, Şamrat, özüňiň iň gowy görýän, özüň iň halaýan aydymyňdan bir iki bençik bize hiňlenip bersen. Ha, nemenem halaýan, son aydymdan halaýan. Onu ýadymdan çykardym. Men pikirimçe aydymlaryň hemmesinden halaýansyň ýöne içinde iň gowlary bolýar, iň açarjyklary bolýar. Şolaryň içindenim iň gowsyny haýsyny halaýan bolsaň, iki bençigini bize aýdyp bersen. Aýdyp bereýin. Bu meniň sen hakynda sonky aydymym. Senem ýadyňda sakla meniň aýdanym. Tiken üstüne basmasın senin ayağın. Sana bağıt dileyen onam aydayın. Dile ettim peydası bolmadı asla. Peydasını tapar sakurun etse. İnni senin yolun ayrı, men yolum ayrı. Görsün meni yollayza salamsız koyma. Ah yıllar allı gitti seni menden. Ayrılmak söýwedep bolly öňden. Gün-günden unuturun menem belkem. Şoň üçün gatyvermäý sen menden. Ay sağ ol, tüylüme. Kepine sağlık, berekeler. Sağ ol. Ýadynda bolsa, täze ýyldan öň başlarymyza mejlitim üçin mejlitim muştaklaryny gutlap, bir gutluk video urudyň diýip haýyş edipdik-de. Mejlitimden oglanlar ýazýar, başlaryň ýadyna düşen başlaryň hemmesine bir-birden ýazyp haýyş edýär-de. Ve sen täze ýyldan öň Instagramda 26-njy dekabrda eýam ýalňyşmasam, täze ýyl atşasynyň öňünde täze ýyl üçin bir kawrjyklar ködürläpsiň dinleýijilerine Instagramda.
Ho. Yöne diyecek bolanyň mejitime arçajygyň öňünde mejitimin muştoklary üçin, öz muştoklaryň üçin bir gutluk sözlerini uğratmansın. Ve mejitimidan men oğlanlardan soradım, Şamradan yazdyňyz men Şamratdan soradım diýip. Şamrada 2 ya 3 gödek yazdık ve studiýa taýynam diýip aýtdyk diýe. Sebäp näme şunu bilip bilersiň Şamrat? Men vara doğrusunu aýtsam men tanaýan adamlar, men tanaýan dostum bilýändir. Birazjyk gelenksizrek men. Onuň ýadymdan çykarýan şu ýagdaýym azajyk kynrak da onuň şoň üçin ötünç soraýan. Näme diýeň? Yo, bizden ötünç soramama gerek yok. Bizden bir o taraftan katı görmeye zat yok. Biz diýjek bolýarmyz, biz şu zatlar var. Hawa. İsteýän zadyňyz maňa haýyş etdiňiz onuň men üçin haýyşdy etmeseň bolýar diýip ýerine ýetirmeseň ötünç soramam. Hadýan şoň üçin ötünç soraýan. Bize zat değil, biz için bir ağır bir zat değil. Biz edýän bu zatlar bilýän, hemme zat edýän zatlarymyzyň hemmesini görýän görücülerimiz üçin, muştoklarymyz üçin, fanlarymyz üçin edýär. Hemmesini başka zat üçin de biz edýän, bizi gollaýan, bizi like basýan, şu bizden soraýan, inanmaýan gepleşigi açylmazdan bäri Şamrat çağıraýyn diýip her zadyň aşagynda ýazýarlar da. Şoň üçin diýjek bolýar. Ve her muştogyň seni hökman suratda klipiňam görýändir, aýdymyňam dinleýändir. Ýöne ol gutluk sözleri azajyk başgaça bolýar da, eýem senin ýakynlaşyşyň başgaça bolýar, eýem saňa serdişi başgaça bolýar fanlaryň. Men şoň üçin diýdim, indiklerden etip bolsa garaşýar. Nesip bolsa. Dinleýijilerden ötünç soraýan. Şu arada aýdaýyn onam. Indi gaýtalamam, her ýerde gutlar nesip bolsa. Nesip bolsa. Men wala Instagram'a sorag jogap goýan akawa. Aha. Onuň birden soraglar gelýär, hatda şu soraglary biründen soň belli wagtdan soň aýrylýar da Instagramdan. Hawa. Şonun wagtynda ýetişmeýän şu soraglary da hiç ýyl birine de jogap berip bilmän ýetişmeýän wagtlar bolýar. Az gelenkirek men. Hawa. Men şu zatda belek geçen tarih boyunca, bütün tarihimiz boyunca sunuğa da adamlarının 50%, 50 derecesi şonkal atfestini bolanok. 50% sunuğa da adamlar şonkal olýar da, keypi tutonda emme da diye keypi tutonok mu, hiç sadeden ok. Aslında sunuğa da adamlar şeyler olýar. Şeyler böyle. Gelýär bir şeyler kızıklıca soralım bunun birini. İlkinci bir gyýdy, näçe ýaşynda aşyk boldun? Bah. İlkinci gedek bir gyýda näçe ýaşy? 15 ýaşymda. 15 ýaşynda. Ha. Bir gyýy maşgalady 3 sany iň halamayan häsiýetiň näme? Halayanlam dälle halamayanlam aýdaýmy? Hawa, ilki halamayanlaryň aýt 3 sany. Soňam halayanlaryň aýt 3 sany. Ahlaksyzlyk halamayanlam, ahlaksızlık, edep terbiyesizlik de onun arasaçıl değil. Başka ne diysem kan? Şon pikirlenmedin de men soru. Ebram yalançılık bolarmasa? Şu hem olan halamayan häsiýetlerin biri öýdýän yalan bolsa. Şeyledir. 3 sany halayan häsiýetiň näme? 3 tane halayan häsiýetim ýakyn tertibi. Edepli olsun, arasaçıl olsun, doğruçul olsun. Goýum. Gelýär senem sunuğa soralymyň birini. Türkmenistany 30 ýaşyna ýetmedik aýdymçylaň başynyň içinde iň gowy 3 sany kimseň pikiriňçe? Sen özüň şahsy pikirin. 30 ýaşa ýetmedik. 30 ýaşyna ýetmedik ýaş aýdymçylarynda. Türkmen mi? Türkmen. Bah. Kim var ya? Kim var saatler ya? 30 ýaşa ýetmedik. Pomoş zala alıp bilen. Ya 30 ýaşa ýetmedikleri Hawa. neme dip hataplap bilemek şu var. Zalın kömegini alıp bilen, oğlundan kömegini alıp bilen. Yaş estrada aydımçıları diýen değil mi? Tapawdy ýok. Estrada tapawdy ýok. Aydymçy bolsun, tapawdy ýok. 30 ýaşa ýetmedikler. Ha, neme 30 ýaşa?
Azat Dönmez. 30 yaş yetten o 92-nji ýyllar. Ha? Azat Dönmez we Espiter var. Celil var. Ağa Mehmet var. 30 ýaşa yetmediklerini ýadyma düşürip bilenmok. Gowar ýa aýdymçylarymyz kän dogrusu. Böyle olanlardan aýtdyň gyýlardan hiç kim adyny tutmaly. Gyýlardan kim aýdyp bilersiň? 30 ýaşyna yetmedik ýaş aýdymçylarymyzdan. Kim 30 ýaşa yetmedikler? 30 ýaşyna yetmedik men pikirimçe Amale wa, Jeren wa, başga ýene-de aýdymçylarymyz kän. Ha, gow aýdymçylar. Amale da, Jeren hem gow aýdymçy. Ondan başga kim aýdymçy we atlaryny aýtmasaň ýalymy çyp bilemok 30 ýaşa yetmedik. Başga aýdymçylar hem soň ýatla berer. Yeter aýdylary kara bizimkiler 30'dan geç. Şolar var o gow aýdymçylar. Hakykatdan hem gow aýdymçy. Men ýürekden diýen. Inni türkmen aýdymçylarymyzdan elbetde Bilbil Gelnejeden we Murady Özden başga haýsy aýdymçy bilen fit etmäne bir öz höwesiň bolardy. Şu aýdymçy bilen fit ederdim men diýip. Bam şeýle aýdymçy höwes edýän aýdymçy. Men Ýaşlardan, ululardan tapady ýok. Duet aýtmak pikirim ýok da hiç kim bilen. Edil häzir kwatda onuň pikirini etmedim dogrusu. Daşary ýurt aýdymçylardan bam höwesiň. Daşary ýurt aýdymçylar bilen bar. Justin Timberlake bilen etmek islerdim. Men ýaşdaş töwereklerim da senem. Şo edil şo nokod urdyňmy şo wagt. I'm bringing sex to the back. Şol aýdymlar da. Şol men şaýdymlar aýtmak islerdim. Justin Timberlake gow aýdymçylar, o gow aýdymçy ýa biz üçin aýry bir ýeri bar onun. Şamrat yıldız bolmak üçün 100% talant gerekmi ya 50% görkem gerekmi? İkisinden den gerek. Yıldız olmak için talant hükmani suratda gerek. 80% talant diýin ya da 70% talant, 30% görk gerek. Bir kino aktörüne ya yıldızyna, aýdymçylaryna jan köýür bolanyny şo sınowdy üçinmi ya da adam kärçiligi üçin jan köýür bolýan? Menmi? Sen. Sınowdy üçin. Maňa durmuşdaky edýän zatlar gyzykly däl. Esasy şoň sınowdy aktör bolsa, şoň oýunçylygy, aýdymçy bolsa, aýdymçylygy, sadan bolsa saat çalyşy. Durmuşdaky edýän zatlar gyzykly däl. Şahsy durmuşundaky boluş ýagdaýy sen üçin adam kärçiligi gyzykly däl. Soruluň içinde Şamrat ulumsy görnýär diýenler bar. Bu arada näme tesir ediljek? Bu arada näme komentir edip biljek? Ulumsy dälle yaranjaň däl diýip biler. Ulumsy dälle. Men tanaýanlar bilýändir men ulumsy dälligini. Ýöne gat yaranjaň dälmi? Tanıyanların elbette bilýändir sen näl ýagdaýyň we nälligini içkin bilýändir. We sen häzir şu wagt sende şeýlerak bir şans bar. Sen özüň ulumsy däldiňim, ol häsiýetiň ulumsuzlyk dälden başga häsiýetligini düşündirip bilýän we adamlaryny da görýän muştoklarymyza has giňişlerini düşündirip bilýän. Şunu aýdaýyn, ulumsy diýilýän mesele de bar ha. Dinleyijiler ýa-da adamlar bilen baglanşyklar. Aýdymsalyň içindekiler hem diýenlerini eşitýän men. Aýdymsalyň içinde aýdymçylar ýa-da sadanlaryň içinde de Kärdeşleriň içinde diýelim. Ulumsy şeýle mişinler diýip islemek ulama gelýär da. Men wara bir adam bizde gow aýdymçylarym kän, şu näde düşündirjegim bilenmek. Ýöne şu aýdymçy men aýdymçy bolan bilen men dostum bolýar däl. Elbette. Men kärdeşim. Kärdeş. Onuň men onuň bilen dost ýaly gatnaşyp bilmen, kärdeşim ýaly gatnaşyp bilýär. Onuň käkişi has dost ýaly bolmamy isleýär-de, şoň üçin ulumsyrak görýän bolmamy mümkin bilemok. Näme diýjegimi bilmedim şu meselede. Eger men şulara ýalyk bir pikir ortaga hödürlesem, diýeli
sen özüň şahsyny, ýagny sen özüň aýdymçy şahsyny gorajak bolup, belli bir häsiýetleriň we şo häsiýetlerinden daşyndan çägine çykmajak bolup, belli bir ýoluň bilen ýürýän. Belki şonuň üçin sana ulumsuz diýip bilýärlermi? Ha, bu da doğru. Şeyle de bolup biler. Doğru belledin şu an. Ol senin öz şahsyny goramak üçin saklayan belli bir çäkleriň var we şo sebäbinden sana ulumsuz diýmekler mümkin, doğrumy? Ha. Şulay diýäňem doğru. Men soruma den jogap berdim, sağ ol. Diýeli şeýle bir pursat döredi Şamrat. 2 ýaş toy etmeli we gyz aýagyny diýrep durda toýa Şamrat gelmese mena toy çek gel. Ve oğlanım bilenmi şeýle diýildi, garyp diýmeli. Masapyrak diýil, ýagdaý pesrak diýil. Ve seni toya çağırmak birazcık kıyın düşecek. Sebäp toy edende oğlan tarapa gaty kıyın düşecek. Onun altyny var, onun galyny var, işkenle. Ben tek öňümde toy var, men bilýän bu zatlary. Şu pursatdy diýeli iksem sen bir beter muşdoň, beter gowy aýdymçyň oğlan sana ýüzlense we toýumy soğup berdi. Soğut hökmünde. Diýeli yarım saat, 1 saat aýdym aýdyp berdiýse we seniň şo gün boş wagtyň bolsa, şeýle bir mümkinçilik dörenni şo ýaşlaryň göwnüne degijekler bolup we karşı tarap, gyz tarap has begendirmek üçin oglana kömek edersiňmi? Ederdim aga. Eden ýerlemem bar. Indi şo tawra berjekdim. Şeýle pursat döredimi? Şeýle pursat bolmamy? Bollu aga. Gowy bu ýanky şahsyň hilini görkezýär, kaçysasyny görkezýär. Dowam etdik. Şamrat sen romantikmi? Gaty däl. Gaty romantik däl. Aýdymlaryň tersini aýdýar ýani. Ýok. Gaty romantik däl. Romantikde belli bir derejeden ýokarda däl. Ortaça. Romantiklik bar ýöne belli bir derejäçeli. Ha. Aýdymlarym ýalar rat dogrusu. Tölemi boyuňam bar, görküňem bar. Şoňa laýykda sorak şeýler. Sen jalaýmy, babnikmi? Ýok, babnik däl, jalaý däl. Babnik däl ama. Näme? Öňünden diýeli toy etmeden ozal gelnejem ýokka. Ýok. Beýle däl. Senin üçin bagyt näme? Bagyt elingdäki bar zatlaryň bilen bagtly bolup bilmek. Men pikirimçe. Elingdäki näme bar bolsa şo zat bilen bagtly bolup bilmegiň öňü bagyt. Bar zadyň gadryny bilmek. Häzir belli belli arzular bolýar adamlarda, hemme kişide de bolýar, bizde de, sizde de bolýar. Şol arzuwma yetsem bagtly bolarym diýen mende de bardy o pikir. Şol arzuwma yetsem bagtly bolarym diýen pikiriň, şol arzuwma yeten soňam içiňdäki şo pikir bilen bagtly bolup bolanok eken. Elingdäki bar zat bilen gadryny bilip şol zatlar bilen bagtly bolmak eken esasda. Häzirçeli amala aşmadyk. İň uly arzuwuň näme Şamrat? Amala aşmadyk. Iň uly arzuwum. Kän. Dogrusu. İçimi yakıp külün çıkaran arzuwlarym bar. Amala aşmadyk. Şunu aýtmasam bolmazmy? Şunu aýtmaýyn men içimde atym daşada. Hem adamda da bar bu mesele. Hemme kişiden Arzuwuna yetende aýdarsyň. Ha? Arzuwuna yetende aýdarsyň. Ha. Şol arzuwum. Yok, yetemdeden belki aýtmaryny pikir edýän men aşan hiç kim. Belki. Indi sen aýtjak gelýän da indi şonda da men ýene şoňa berýim. Amala aşan iň uly arzuwuň näme? Amala aşan iň uly arzuwum aýdymlanmaň dinlenmegi, adamlar men aýdymma düşünmegi. Sebäbi belli wagtlar men aýdymlanma düşünmediler, dogrusu. Sumgatyňa düşünmediler.
Men belli ruhatlar düşünmediler de belli yer eçenni. Onun şu wagtlar pikir edýärdim men aýdymlanma düşünseler ya men aýdymlanma diňleseler ve gowerler di. Ana şolar dulma yetdim diýdiler. Men pikirimçe de iň uly arzuwlaryň biri. Şamrat, senin üçün güç nämede? Ştaýda. Kellede güç. Güç akılda diýen. Akıllı. Geldik gyzykly soralarymyza. İki jogaply soralarymyza. Bir jogap, iki sora bolýar, bir jogap bolýar. Dowam etdik. Taýynmy? BMW ya Mercedes? Mercedes. Cristiano Ronaldo mu ya Lionel Messi? Ronaldo. Conor mu ya Habib? Habib. Men aslında Futbol mu? göremokken doğrusu. Aha. Yani Habib'in müşteri diýdiler ýene. Futbol mu ya UFC? Futbol. Hiç kime ziyan etmesin futbol. Sora. İstanbul mu ya da Dubai? İstanbul. Has tarih şehir şoň üçin diýdiler. Doğru. Könesi barbar şehir. Pelvan Halmuradov mu ya Hacı Yazmamedov? Şu an ikisem o aýdymçylar ama birini Elbette. saýlamam. Elbette. İkisi de halypadır, ikisi de derecesi uludur. Yani sonra da ne sen üçün belki sen üçün bu ýakyn bolup biler, belki o ýakyn bolup biler, şoň üçin sonra. Men için ikisem deň şoň doğrusu. Men ikisinde de yaranmak pikir ýa-da ikisinin müştoklaryna da gowurnup pikir bilen aýdymok, ikisem hakykatdan am bagşy. O aýdymçy. Hersi öz stilinin zatı, İyi, parçası değil, karol değil. Hersi. Kuş tepti mi ya Lizginka? Kuş tepdi. Elbette. İki soralı cevaplamdan gutardı Şamrat. Ni şeylerak bir soru gelýär. Beýleki başlara garandy dinleýijilerine täzelik az hödürleýän sebebi näme? Şu pikirim var men. Gow del bir aýdymy hödürläningden hödürlemedik dogry diýip pikir edýär. Misal üçin albom işleýär, 10 sany aýdym işleýär. Albomda 10 sany aýdym hödürleýär. Aslında şol aýdymlar 15den hem kän. Yani içinden alıp 10 sanyny hödürleýär şu. Men pikirimçe esasy zat o da adamlaryň dilinde bolmak ya da adamlaryň gözünde bolmak däl. Adamlara doğru tananmak, doğru aýdymçy bolup tananmak. Esasy tanymallyk däl, doğrusu men üçin. Yankı aýdymlaryň ýazanda ilham nämede? Ilhamy nämeden alýan ya? Ilhamy kimden alýan? Ilhamy aýdymlanmaň 90%-ni ýolda ýadýan. Samolyotda, taksida. 90%. Sen üçün yol ilham. Onun men üçin ýol ilham men üçin. Esasat ýol. Sen tворческий momentin, ýani sunugat momentin ýolda bolýar da, şo seni Ýol ha. şo tarapdan gönükdirýän wagty. Düşündüm. Ine sorumuz şeyler ta 2021-nji ýylda senden albom garaşmalymy ya single garaşmalymy? Şu täze single ýazyp otyr, täze şoğunlaýdym. Kän wagtlar şoğunlaýdym işlem doktor. Hemişe ýaly we pasary bilen işläp otyr. Aýdymyň gitarasyny daşary urtly Türkiýeli bir gitarista ýüz tutdyk. Gitarasyny Türkiýeli gitarist ýadýar. Mix masteringini, spam masteringini dünýäwelli Emre Kralli Türkiýede ýaşaýan bir mix mastering edýän biri var, şoň etdirýär.
Türkiye'nin hemme yıldızları, hatta Avrupa'dan gelen käbir yıldızlar şol adama aittir. Ya şoňa ýüz tuttuk, razy boldun, gel öňüňizdäki aýdymymy şoňa etdirýär. Ondan soň albomluk aýdymlanmagyň belli bir taýinlary bar. Ondan soň albom planlaýar. 21-nji ýyl albom garaşmalymy biz? Garaşmaly. Tomusa çenli alboma garaşmaly. Barsa. Yetişdik. Nesip bolsa. Sonra berden ýanky türk Emre mix masteringi etdirýän diýen köpünden gyzykly bolar. Türklere bir aýdymyň mix masteringi edirinde ortaça näçe çykdyjysy bolýar? Çykdyjy känrak bolýar. Türkler bilen işleşeňde kärnak bolýar. Türkler bizde de gowy mastering edýän muzikantlarymyz amma aýdymçylarymyzdan ýan gaýdyşym ýaly sadanlarymyz bar. Biz şini alaşyk ütköşük bolsun diýdik. Şoň üçin şoňa ýüz tuttuk, olam razy boldy. Şu wagt gitaramyzy ýazyp otyrlar. Hatda düýün bir iki gün boldy aýdymyz uradymyzda gitaramyzy ýazyp şunu ýyzyn uradýarlar. Soň ses ýazamyz soň uradýarsam Emre Kral. Nesip bolsa, Şamrat, men berden şu bize ýazan soralardan, datlardan içinden fayladım, içinden gereklerini şeyler faylap, mix edip, sana muştoklarımızın, sen dinleyicilerin soralarını hödürledim. Ýöne, elbette şeyle bir pursatlar olup bile, senin häzir soralarının içinde, sana beren soralarının içinde bolmadyk bir sora, ýöne senin şu soraga jogap beresiň gelen sora bar bolsa, soragyny bize seslendirip, özüňem şu soraga jogap berseň bolýar. Şunu aýdasym gelýär, täze başlayan aýdymçylara. Aslında bizem täze. Deni has yaş, has täzeden başlayan aýdymçylarymyza aýdasym gelýär-de. Aýdym ýazmaga çalışyň, ýa-da aýdym ýazýan adamlaryň ýanyna känrak bolun, şolardan aýdym alyň. Aýdymlarymyzy dünýä derejesine çıkarmaga dowam edeliň. Eurovisionyalara, ýa bolmasa şu dünýä derejesindäki aýdymsal bölümünden bolýan konsertlere çıkmaga çalışalyň, näde düşündirýär. Türkmen baýramyny hasam belende galdyraly. Şon diýipdiler. Gaty gowy. Ýene berden diýjek bolýanym, öz dinleýijilerine seni şu wagt görüp duran biziň muştoklarymyza aýtjak goýjak sözleň bar bolsa aýtsaň, sen dinlesek. Dinleyijilerin hemmetine köp sağ olsunlar, maýdýan, şanlar sağ olsun. Menden ýene has öňkülerden has goýdymlara garaşyň. Hakykatdan hem öňnäki aýdymlar dinlän bolsaňyz, şolardan has gowy derejedäki aýdymlar dinlersiňiz diýip söýlerýär. Nesip bolsa, menem berdi, sen şu wagt ýazga geçirip duran Täsin studiýasyna köp sağ olsun maýdýan, minnetdarlygymy bildirýän we bize himayetkarlyk edýän Ýeni Kapydaky Fiç House minnetdarlygymyny bildirýän we senin gepleşigimize geleniň üçin köp sağ olsun ýene bir gezek bildirýär. Sağ olun. Başga da nesip bolsa gyzykly gepleşikler edende, gyzykly latlar edende geljegiňe garaşýar, gelersiň diýip umyd edýär. Ve şeýlelik bilen Şamrat gepleşigimizi soralymyz. Gutardyk, sağollaşma wagty geldi. Özüňe gowja seret, nesip bolsa ileride senden täzeliklere garaşýar. Sağ olun canım, sağ olsun daşa ýurtda okuyan, işleyen, ýaşayan türkmen dowamamyzyň hemmetiniň ştaýdan aýdasym gelýär canlar. Sağ olsun okuwdan ortaňa sağmanca okuwyňy gutarıp sağmanca ýurdumyzda dolanyň. Türkmenistandaky dinleýijilerimize, türkmen milletimize hemmetiniň jan sağ olsun, ýurdumyz parahat bolsun, arkadamyzyň jan sağ olsun, baýdamyz elmydama patyrda dursun. Sağ olun. Minnettar, aýdanyň bolsun. Özüňe gowja seret, görüşýänçek, täzeliklerde görüşýänçek. Samrat, sağ ol. Sağ olun, sağ olun. Şeýlelik bilen dostlar, bölümiň soňuna geldik. Şamradyň Instagramy goýup geçýän, YouTube'uny goýup geçýän Hökman Turatda agla bolup gollap bilersiňiz we bizi gollamak üçin aşagdan tesbiriňizi ýazyň, bölüme like basyň we tanışlarynızla şu bölümi paýlaşyp bilersiňiz. Özüňize gowja seredin, hoş, sağ olun.